Şu gün sana bir zat aýtmak isleýän. Bizlerini görüşmäli gowy. Bütünni unutmak isleýän hergi. Emma maý beren ok ýürek awsy. Çydam edip geldim diýişlerim gasyp. Edin etdiğine gözlerim yumup. Bağışlayan öz ýanymdan her gezek. Diýişler dillerime jogapsızdymy? Ýadadım minnetli sevgini görmekden. Ondan göre ýalňyz gidenim ýaxşy. Bir wagt kalbyma nagyşlap ýazan adyň bilen pytran keşden nakşy. Ömrüm sana bağlap kalbymda ýazan. Senin bilen edin arzulan känni. Men sizden bagtla sen, ýaşa berini. Nokot koýan, sendi günlerim dynly.